Geçen iyileşler. Merdana hoş geldin. Geçensi esenlikler yurttaşlar. Merdana şu gün şu geçenki geçiren yemeğimiz var ya aralı meselemiz yerli ve keserkelerin arasındaki mertebe tapavdı. Hı. Şoň izni gurrun edeli bugün. Sebäbi gaty zerur temalaryň biri, halkyň bilmeli nimeleriniň biri. Sebäbi halk buny ýaşady. Ýaşan soňra bolmasa şeýlemek diýilen düşünjeler bolanlygy üçin şular gün ýüzüne çykanok. Biz bulary bir-birden gün ýüzüne çykaryp başlaly. Şoň geçenki bir ýylyny dowam etdireli. Geçen bir gysgaçyk gepleşip geçiripdik. Bugunam şolar ýalyk bir dinleyijilerimizi ýadatmajak derecede ýagdaýda bir gysgaça gedip geçireli. Ve bundan soňra myzyň dowam ederiz. Ýöne gysgaç görnüşini tutarys nämämizi gepleşiňizi. Dowam et bilersiň Merdana. O sen söhbet doğru ýerläkeşsiň indi. Biziň ýurdumyz Türkmenistanyň içinde şu bolup geçip duran wakalar, hadisalar normal kabul edilýär. Soň bir ýüze çykyp aýdanyň aýtmaly meýe aýtmaly däm bu zatlar bir kän inserip duran noklar az adam ýani nime diýär ýani tepki görkezilýär ýani içinden Karşılık görkezilýär. o garşylyk görkezilýär. Indi şu taýda biziň masterimiz bilen diyalog bolýarda bir bol geçen zatlary özümizçe analiz etjek bolýardyk, soraglara jogap gözlýärdik bolen. Nime men aýdýardym şoňa ýa-ni geçende gurrun berdime. Zawodlaryň pullary Hytaýynky diýip aýtýardy. Siziň aýlyklaryňyza çelle biziň döwletimiz төлýär diýip aýtýarlar. Menim aýdýan şöyle ben döwlet işinden kän başym çykan baran okul ýöne hiç mantygy oturan nokta, many çykan ok. Nädip zawod biziň ýurt üçin ýani gurnalýar. Odan biziň ýurdam zakaçyk bolýar. Biziň döwletem aslında şoňa aýlyk çyňam pul ödemeli, zawodyň pul ödemeli. Indi bilemok o taýda aslında şöyle bolmaly. Onuň näme üçindir de olar bize karz berýär, ýa-ni puly dawodam olar gurnap berýär. Onuň meňem akdyklarym, ýani diňe meniň däl, Türkmenistan ýurtdaşynyň akdygy tölemeli şonam. Onuň şol hiç ele kelle oturan okdy bäde näme üçin böyle edilýär? Diýana biziň ýurdumyzda diýana edilýän bolsa, özem 5 ýyl, 10 ýylam däldi. O taýda häzir her bir öňler är ömrüň 30 ýylla urşlar diýer, 30 ýylla çekipdirler indi. Hiç bolmasa 50 ýyl barda. Hı. Onuň 150 ýyl, 150 ýyl biz ony bir san zawodyň ýa-da hala gyýarly bolsun, ýene ýa Hyundai bolsun, akdyklarymyza çelle 150 ýyllap tölak geljek bola etmäniň gowsy däm onuň. Näme üçin şöyle edýärler ka diýip sora berýän bolen ýa-ni mastermize siziň diýä ýokardakylaryň diýä elini görkezýär, ýani başlyklaryňyz diýä Ali Ali Baba. Baba diýä, owru diýä. Ali Baba we 40 garakçylar diýip, daşar döwletler şu owru diýjek bolup Ali Baba diýär da. Kod seller de. Howa kod bir tanalýan bir söz da. Hı hı. Ali Baba diýär. Menim aýdýan bu taýda sifrana gözüňe gelen okul daşy gat köp dünýäniň puly bolmaly da bular. Nire ýa, näme üçin ýa öz ýurduna, ýani öz ýurdu bolsa ýene de özüne diýany bar şonuň dogry dämi? Ýene öz şu taýda ýaşaýar. Ýani ýurtdaşlar we millionlarça hemmeşiniň diýany bolsa näme üçin edilýär ka diýär bolsun. Şimdi Bir şeyle sonra çıkıyor da düşündüm senin aydın zatlarından. Şimdi yol ötündeki gaz çıkarıcı değil mi diye gaz gayteden işleyen zavod mu? Ya gaz çıkarıcı o zavod. Galkanış gaz keni değil vaklanır yer değil mi? Şon o kurulunu neçe tanak firmalar, yurt dışındaki firmalar, nemeler, kampanyalar gelip işledi. Neçe adam işledi şu tayda. Neçe milyar dolar sarf edildi. O pullar nereden alındı? O, onson
gelip biljek nemeler girdeyjiler, nägilek, näçe şol sarf edilen muktary soňundan näçe wagt soňundan ödejek, talim etjek şol gadanlyrtjak döwletiň hazynasyna diýilen sorawlar indi çykýarda şu ýerde. Sebäbi döwlet derejesinde alınıp barýar, ýa-ni zawut we sen aýtýyňa görä-de ýa-ni masteriňiziň aýtýyşyna görä-de döwlet şoňa bergili salyp berenligi üçin. Ýani bir soraw çykýarda ýa-ni sen aýdyň ýaly. Ýöne näme üçin şu statistikalarny harka beren oklar, halka ýetiren oklar. Döwlet baý bolsa, döwlet işläp duran hökümet diýerler. Indi şu wagt hökümet däl bolup biz atsorsy atlandyrýarmyz o hökümet diýip. Sebäbi hökümetlerle jinayetçi topar ol. Bu topar mafia topar ýa-da bu topar. Hökümet diýmek ol uje kanunyň üstüne gurulan hökümet diýmek manysine gelýär. Hökümet diýmek bir döwlet strukturalary dol derejede işläp durulan bir hökümet gözeňe gelýär. Ýöne bu hökümet hem döwlet hem hiç bir zat däl bir guramaçylykly jinayetçi topar. Biz şonu hökümet däl bolan üçin şu zatlar suud edýär-de şolaryň hakykatdan hem guramaçylykly jinayetçi topardygyny. Ýa nirde şol statistikalar? Näme üçin halky bilgisiz goýup oň üstünden bilmeýän halkyň üstünden nähili derejede we net buzdanlar çatyp bilýär şolar ýaly oýnamany. Şolar ýaly adam öldürmek däl, neseret adam öldürmek bir graw goý. Adam öldürenden hem beter sebäbi ýa-ni masteryň öz aýdyp dur eken. Siz bergili bolýanyz. Bizem bergili bolar. Biziň çağalarymyz hem öder ony, töler. Çağalarymyzyň çağalary hem töler. Yani bular ýaly gidip ýatan nemäni, näme üçin bular ýaly derejä getirýärler? Yani şu zatlary bilýän adamlar bar. Şu firmalar ýurda kabul eden adamlar. Bilýär şu zatlary. Ýöne näme üçin sesini çykaran oklar? Aw bizim şu zatlar aýdýas saýna biz şu zatlar aýdýas. Ýöne biz şu zatlar aýdýas bolup şularyň yarasyna iňe basylýar. Yarasynyň üstüne näme köz basylýar, duz basylýar şu zatlar aýdýas. Sebäbi şu zatlar şu gizlin zat däl asliýetinde gizlin zat dälek bulan ýöne jinayet ýöne halk bunu öwrenşipdir. Gün ýüzüne çykmanlygy üçin halkym bolmasa şeýleme diýip pikir edýärler-de. Ýöne näçe galsa çykarman galsa şonça begenýärler şular. Çykardygymyzda yarasyna duz basylýar şular. Näme şu zatlar aýdan oklaryny? Halkyň öňüne çykyp aýdan oklar bilýän adamlar. Häzir hem dowam edip duran arkada şäher diýilip bir şäher gurulypdy. Pulu nerden gelýär? Statistikasy nerede şoň? Yani elementar zatlaryny tutýan tek bu göze görnäjek zatlar. Arka tarapyna näzir agda otursan gidýär u. Ýa-wa. Aw haýsy ýurdun kampaniýalaryny iş berýärler şu neme? Türkmenistanyň içinde guruluş firmady ýokary derejede alınıp barýan guruluş firmalary. O guruluş firmalar näme üçin döwlet edýär? Hökümet edýär. Näme üçin hususy sektorlar eden o? Näme üçin ýurtdaşyndan gelip o guruluş firmalary işlemeli Türkmenistanda? Näme üçin? Joga soralýar şu zatlar. Bizem görýärler şular. Her bir gepleşigimizi görýärler. Yani jogap berbilen oklar. Jogap bermeler mümkin hem de mümkin näme şu zatlara jogap bermeler. Berip biljek gelese ýa-ni ýüzleri ýok. Bunun ne biz aýdýas bilen garawyç bilen bastır edip basjak bolýarlar-da. Nä derejede başaryp bilýärler bunu? Açyk aýdýas, nä derejede başaryp bilýärler bunu? Şu ýerde näçe aýlyk alýardylar? Nerden aga? Yerli ýaşaýjylar, ne gary işgär bolup işleýärler o fakirlerim, türkmenlerim elmede ama istenlik ýerde ýurda geçinne duýuzun daşyndan. Ýöne şu gary işgär bolup işleýän wagtlaryna näçe türkmen manadyna aýtsagam dollar garşylygyna aýtsagam şu ýyllaryň pulyna. Endi manatda aýtsam 800 manat gowrakdy. Ene şol şu wagtda admady şäwere çaklaýan men 300 aşağı ýokary 300 dollar. Bizden sähel azık hünär bar, işleýänler bar, olar azık 350-400 dollarrak çöprak alýarlar-da. Harly bolmam o taýda
Ulokan hünärli elektrikler, käbir başyklar vardy. Yok, maksimum yukarı aylık näçedi? Yukarı Şol alýanlar. 400'den känme ýokdur, ýokary ýokdur. Tuwaşyk Neme şol bolsun. adelkarlar howa, kadar zat bolmasa bir halis ya men ýokary utardym diýip elinde gat kagdy diýip ňlap göterip beren kelle boş nemeler bolýar. Hı Şolaram hı. işgär hukmynda saklap ýörler da şo kagyz üçin. Indi sen geçen sapar şeyler, bu sor neme aýtdyk da, ozal polisiýa işinde işläp, soňdan o ýerden hem çykarlar, garalap çykarlanma, aklap çykarlanma o zatlar belli däl. Şol adamlar teknik bezapasnik bolup barýarlar diýdi. Şo firmanyň içine. Ya ýene şoňa meňzeş, näkilik, ýeňil işlerine Şoňa barýar diýip aýdypdyň. Şolaryň alýan aýlyklar näkilik? Sizinkide näkilik tapawut edýär? Ya yerli halkyň aýlygyndan näkilik tapawut edýär? şolan kamden ulakan tap dol ýazma çana ulakan tapady ýok. Ýok. Eee Neme şolan içinde hali kontrolör diýip akaska berenler var. Ýokary okullar, men tapşyrydan zatdan kowulan, awurlan, gaýdan kowulanlar. Oňa iş güvenlikleri var. Şo bary bir çakyrak aýlyk alýatlar şolan. Bar şo $1000 wa aýlyk, $1000 wa aýlyk ýok şo taýda. $1000. Indi o menki ýalňyz bolsa ýalan bolsalarym aýtdylar. Sen şu sen ýalňyz aýtdyň, näde dogry aýtdyň diýip. O Indi bar $1000 diýeli, wa aýlyk alan ýok. bar diýeli şo $1000 alýan bolsun diýeli. Merdana. Ýanki kontrolçylar bolsun, teknik bezapasnikler bolsun, ya snabsdenizler bolsun, tapawut ýok ya. Ýene şoňa meňzeşler bolsun. Gyzykly däl. $1000 alýar diýeli şolar. Ýene şo $1000 pul üçin näme üçin öz watandaşyň mertebesine degýän şo ýerde. Patkalemçilik edip öz watandaşyň awraýyn kiçeltýän garşyndaky gelmişek bir daşa ýurtly firmaň işgäriniň ýanyna. Sebäbi näme? Indi Geçen, şolan geçen sen aýtdyň da, geçen gerek görüşýümizde şo firmaň adwokaty diýdim, juristi diýdiňmi? Jurist awşy okamaly bolan. Näme akylly boldum okaplar diýip şolar ýaly sözler geç aýtdyň da sen, şeýler sözler diýdim. Şol adamlar ne oturan ýerinde bir watandaşyň mertebesini kiçeltýärdi sözü bilen. Akylly boldum, bu näme diýmek? Ya bunu bizim dile getirýärse ýa-ki nähili waýdaýyn, näme asliýetinde zatlar gaty utanç berse zatda, hani halkyň özü şo ýerde eger ýaşaýjy däl, halk baý bolsa, halk diýmek ýurduna eýe çykýan bir adam diýmek, halk watandaş diýmek, ýurduna eýe çykýan bir adam diýmek. Ýöne biziňkiler watandaş derejesinde däl bagyşly. Sebäbi eger şo watandaş bolsa, şol ýanky söz diýen adamy dron ýerine ýok ederdiler. Dron ýerine. Ya gaty utanç berse bir dile alyp şunu biz agak biz otursa bolýar. Nähiliň bir döwletiň esasy nemeler däl, esasy nemelerini ýokardakylar gelmeýärler diýjek bolýan. Ýokardakylar indi oýnatdyrýan adamlar. şolan indi şu azık yurttaşyna ýene ýanky sözler galdyk da etdik. Şolan psihologiýasyny azık çözüm diýjek bolýanda men de şol elinde pul bilen bolsun ýa eňeň kömegi bilen bolsun okuw taryp ýokary okuw diýip hasaplanýan türkmenistan da okuwlar oturup gelip gat kağıt bilen şol ofislerde oturup ýa bir management upravlenýede ki neme ýaşaýlar diýip aýdýanda özüni halkdan aýrýarlar. Yani mensitinden ýahil ýönöke edildi de mensitinden garayan neme diýýärler. Hudaý diýär, men siziň hudaýyňyz diýär. Men aýdan metmeli diýär. Yani indi şol adam gat kagdy baram bolsa bir bolman iki hem bolsun şol jahil adam. Ya şol nemede telefon oynap oturandan ýa bir könjekde bir neme oynap oturandan özünden pes görýän şol ýani jahil görýän halkyna
Günde 5 minut ya 10 minut eğitim geçse olmuyor mu? Yerden. İşte ödünü nahil alıp barmalı. Üst başın nahil olmalı. Ondan işini nahil yağdayda alıp barmalı. Yani şıl işleyenin sen toprağın dışına doğru mu? Sıdatların yine de bir rekatı olacaktığına. Yani bir nahil diye işin aras etmeli, ahlak taydan. Günde 5 minut 10 minut aytalan dursa da sol men fikrimçe bir adam beýnisinde galmaly mukadden yani ondan onun aýdylanem özem görür kadmol ýa-da bir halk bilen içli-içine gir bir bildikden bir özüňdäki düşünjesini hal geçirmeli mukaddet düşünýär yani sen bir diňi ýokary okuwly menen ilim alyp geldim bilim aldım diýip hasap edýän ol. Sen şöhretini halkyňa sirjek bolmaly. E, Olar süplükler, olar jahiller diýip öz jahilliginden habaryň bolman, öz halkyňdan ýani öz çykydan ýeriňden özüň bilip tursaň, olama bir näme diýýärden, e, ýurtdaşlygyna giren nokta ýani Hı hı. derejesine baryp bilen ok, jahilliginde galýanda. Näme kagadyň bolanda elinde. Indi Nebe şol de için o zatlar bilyen olsa aydardı. Neme merdana. O zatlar bilyen olsa aydardı bular. Bilen o keçeli. Bilmeyenlik için şu tayda şolar ýaly hareketleri yerine ýetirýärler bular. Bu zatlar bir oy ondan soň nähilek nemeler başyndan geçti. Nähilek nemeler bilen garşylaşdyňyz. Bir Graboy diýsen, indi Graboy ýaly mesele däl aslında da dowam edip biler. Xitay, yani Xitaylılar indi biz şol işten çıkaydan ça şol Xitaylyň ýanynda işledim, ol mal bol keçen da barken ol indi men şu gurrun berjek bolanym, yani Türk gadyň özüni alyp barşyny gurrun berjek bolanda. Türkmen gaz sesin arasında Owa, döküp gidýär, Türkmen yani gady diýip bölünýär. näme ýani zakaz çykdy gidýär-da ýani şol injener kompaniýadan kabul edýän ýani garantiýa edýän otokada geçirýän diýip näçe söz bar da. Ondan Şolar meselende bizler aýtdyk neme sazym geçýärdi grounding metni geçirýärdi. Aşaky Yıldırım Dağı'nda bir neme tuğrukları ziyan etmede ya tok kaçan elektrik kaçan da bir yere sinkral tuğrukta adamlara ya bir yaplara ziyan etmede ya bir neme ünlü da kaytarma bir neme düşüncesi. Yani sonra mesela şöyle labirent çekmeli da labirent çekmeli beton uymalı içine ugonlik hıngmalı onun üstünden kabirler yatmalı ama birinin memeli geç gitmeli aşağı yanından kuncuğunda kakılmalı. Onun kabirler her türlü yatı içinde bamçası olup men aýdýan şunu diýdim Hytaýlar aýdýan şunu çek giripdiler sizinkiler diýdim. Ertek gün bizinkiler ýok aşyň içinde sizler gitýäňiz diýdim bir ýyldan soň. Onun bu kabel nira var ya, bu nira var ya. Hiç ýeriniň adresi ýok. Adres bolaý näde garwejele içinde. Ulu kabeller, wakitçi kabeller, bir aýratyn. Her ýerde adres ýazylyp. Nira var ya, nirden gelýär. Aýratyn daňlykja durmaly, akurat bolmaly, üstüniň kapagy bolmaly. Ýok, stadyň labirint bolmaly diýe et günden geçýär bolan ekskavatordan gazýalar da ýani kabeli gömüp üstüne kerpiç goýup gitýärler bir wagtda gazalsa ekskavator uranda kerpiçe gawat geler diýmek şoň aşağında kabel bar. he, Bu näçin böyütdýärler diýende labirint bolmaly da bärde bir öz ýol bu. Aýdy siziň türkmen gara. O diýe şoňa diýe şoňdan şoň adyndan 10 sany oglan işhan sesin çykaran okular diýe. on sana Ondan öz nemelerini iş alýarlar. hawa. Mesele şu türkmen gara şu territoriýa sektor bir diýip alaly. Birden tek neme barlagsa türkmen galdan kontroller diýip alaly. O. Şol indi ýalňyş bolýan ýerler pap galaylan böyle belki bilindir belki bilýän däldir ýa-ni goltugynda pap bar. Ondan gözüm ya izler gepleşer da gözüm ýalar senden 10 sany bolanyna menden
alarsın diye. Böyle 10 tane yerli adam geliyor. Xitay firma yerleştiriyor. 10 tane olanın pulam neme geçecek? Türkmen gala geçecek. Ha, düşündüm. Şonun ýaly işlese bular Türkmen galalar. Göt de çatdı. Biri hawa birisini et bir 10'sunu getirýär şol başaryp alyp bilişine görä oturup. Oňdan Türkmen şeýle özüni pes derejede ahlak saýdan pes derejede barýar da endi bir satkyn adam bolýar da aldy. Satylýar, pulla satylýar. Oňdan Xitaylylar Langam göten uyana koymaz. Şoňa türbar arabaň diýä da gel zat ya oja sen bödüksün diýä. Ol garşysynda satlyk adam da urda. Sen näme gepleň? Balfır. Sen başlyk bilen gürleşdik diýen Almanya'da koptular Hataylılar şolary. Türkmen galy. Hawa. Lan senem bir berli hukmunda çoň hemmesini sen utanýan şoň el hereketine wa. Senin yerli mekan ne sağlam bir kolya ne havetçek kolya. Senin bir zat gel sonra senin madem e, baro hotellerin sonra denem bizra boçu deyip. Yoksa bil şoň et duran zatlan görýärsen ondan birin hem şondan göwnümizi geçýär şolardan. Düşündüm. Kim Ýa-ki hiç kile nemesi yok. yerine barlamana gelen Türkmen galyny işgärlerini bağışla. Türkmen galyny işgärlerini Hataylılar deme diýen ok diýäňiz. Satın alýarlar. Adam hatawyny Satın görýän. alýarlar o. Adam hatawyny gören ok diýäň. Bu ýerini eýle, bu ýerini beýle diýip Türkmen galyny işgärlerini aýtjak bolan ok diýäň, dogrymy? Olar hawa endi yani opur bilse özünki diýen ýaly pul bilen oklar gön elinden ondan adam getirýärler şöýdip o adamlardan pul alýarlar şonuň ýaly ýagdaý döretdi. Öz jüýsini doldurmak bilen dawat bolsun masyn bir dereginde dursun işläp dursun şonuň ýagdaý. Sen şu zatlara aýdýan bolyn ýa-ni Türkmen gazy bilen guramy asliyetinde Türkmenin nemesi de şu wagtky. Nähili Türkmenin brendi diýen hat bolsa. Şu Türkmen galydan başga nemesi. Olam näge gerek derejede brenddigini sen öz neme dilini bilen aýdyp oturýarsyň. Türkmenin markasy diýeli goşadar näçindäki markasy. Edýän işine görä. Ýöne sen aýdyp berýän şu wagt bilen akıl alyjy neme däl beýsi. Näçe milliard dollar harçlanyp otyr o ýeri. Pul harçlanyp otyr. Özüm ýokary derejede gurulýan neme. Gaz çykarjy zawod. Ony olatlar olar ýaly göz ýumýan bolsalar nerden ol zawod nä derejede işläpdiler. Ya işlemesini näçe ýyl sürdürip biler. Endi şonuň esasy yani esasy motorlaryny, zatlaryny gowy nemesini berýärler, aýarlaryny berýärler, işläp durmaly yani her türlü bir ýere howa berip bir ýere näl bir ýerde mastowy kranlar işläp motorlar var yani gazy talap duran neme nasoslar var. Onu o taýlaryny gowrak edilen ýerler bar ýöne ýanky ay borlaş taýyn dip blakdan ýerler hem bolýar da ýanky o zaman Türkmen adam öz peýdasyny bilýär. Görüp tu kisesini doldurýar. Ay işlerlay. Şonuň ýaly ýagdaýda da. Ondan birun bular Türkmen galyň işleşini men enaý görýän da. Endi özüň atyn kontrol bir ýurdy temsil edip dursun. Bir da wodun mesela sektor ýa-ni ady sektor BGD wataçy bölek. Şonu bir sektorun kontrol boldun sen mesela şo taýda bir ýalňyşlyk tutmy? Sen şo taýak barýan da şo taýak jogap berýän injener bardyr Hatayla. Şo taýla aýtdyň sen. İşi durýan mesela düzetýän ondan işi ýöretýän diýip aýdýan. Ol Hataylyň injeneri men ne maýdýar, men müdür maýdýar. Men müdürüm men master men master man aýdýar da işi durundy. Şöyle
Yukarıdan aşağı baskança kulak etmeli. Yok, bular tersine diye. Şu ta ter diyen Türkmen'e alga kelip men yanıma veylem ya işkerlen. Yani goyun işi durdurun. Ne için men yanıma veylem diye? Ya yukarı var hasap edilen oğul. Ya satkın adam da ol hasap edilen o. O zaman benim ajan ne için diyen? İşlemek bolan ok diye. Ait diyen hem sol. Ne için Bilen işte dinlep durum da ok. Olun. yan yan Hova bir. kontrol doğru derecede gitmeyenlik için. Oğlum gep düşündürüp bilen ok ha. Tora cevap veren ok ya biri adamga tabi eden ok me. Soň men özümçe içimden pikir edýän, sen diýen Türkmen galmy ha. Sen satlyk diýen men özüm içimden roňa edýän ha. Sen maňa birinjiden satlyk sen diýen. Ikinciden sen maňa aýlyk töleýänmi diýen. Ha. Bir özüňe bir aklap bilen mümkinçiligim barmy seniň men ýanymda? Ýok. Aňar soň ýene bir 5-10 minutdan görýän iş dowam edipdi. Hataylar hasam eden ok. Sen näme diýersiň başladan etdirýärler diýär. Şonuň da ol Inni bir neme adam şonuň ýaly bir emen awtoriteti, gururuň dep bilense şu taýda türkmen bolsa işläp bermäne da bir namat etmeli. hmm. Inni şeyle bir soru çıkýar da merdana. Soru kän çıkýar bularyň içinde hemme soru bular şola garamatynda durýan zat. Esasy ulu sorularyň biri ine şu zawut fabry gurly. Näçe milliard dollaram sarf edildi. Bilemok o milyard Ha. dollar döwletiň hazynasy, ýa-da hazynasy ýok onuň. Gurbanulyň jüýsi diýsem Gurbanulyň jüýsi 10 milyard dollar bermäne nemesi ýok. Pulyny ýerden alyp sarlyş şonu. Ol bir sorak alamaty. Ol dogry ondan muny eşdilýär. O Hytaýlar öz nemesine, öz hasabyna salyp berýär we 30 ýyllagam gaz mutuny akjak Hytaý döwletine diýilen nemeler gurrunlar çykdy orta. O gurrunlara eşdýärdik. Okey, onu oň bilen neme edýär? Ýöne. Neme edýär diýsem onam gözden düşürmeliler. Olam ul problemalaryň biri. Şonça milyard dollary harçlap şu gaz nemesini gazy gaýtadan işleýän zawody sallylar ýol ötenine. Ýöne şu gazyň berýän peýdasyndan ziýany gaty Sebäbi o Hawa. gazyň çykarýan nemesi kukurdy. Ol dag ýalak bolup giden ýalar şu ýerde işläp görenler aýdýardy men Türkmenistana baktym. Türkmenistana barkaýdym men şonu eşitdim. Dag ýalyk diýe şol çykarlar kukurtlar diýe. Giden ogam diýe tonnasyny $1 eýrana satýarmyşlar. Tonnasyny $1. Şo wagda eşitdim men. Ýöne şu töwerege ýol öten etrawyna ýa töweregine o ýaşaýjylar nägil derejede kesel getirýär bu ýygy. Berýän ziýany ol klimaty zaýalayan nemesi ziýanlygy. Nä derejede zaýalaýar? Näme üçin bu zatlary gören oklarny? Sonra alamaty çykýardy. Näme üçin gören oklar şu zatlary? Ýa bilen oklarmyşlar? Ýok, bilýärler, görýärler hem. Ýöne bany sonra berýän adam ýok. Sonra berýän adam ýok. Türkmenistanyň içinde işleýän doktorlardan tutal häzir. Doktorlar şu ýerek erteli häzir, ýanky näme diýeli? Bir zat näme aýtjak bolum da dilim ucundan gitdi. Gara şu taýda doktorlar ertsek şu ýerek, şolar häzir nemesini, howa şertlerini görüp, şol adamlaryň nemelerini, saglyk ýagdaýlaryny barlasalar, zat etseler, şu saglyk ýagdaýlaryň şo taýynyň howasyndan gelýänliklerini bilerler ha şolar. Ya bilýärler, ya şu ýerde doktor bolup işläp görenler bar. Näme üçin sesini çykaran doktor? Ya ine sanstasiýa diýilen bir gurama bardyr. Sanstasiýa diýilýär. Olam gaty ýokary derejede işleýärmişini goşadyrnak içinde. Ýurdun içinde ondan bilen eşdiýät da o. Sanstasiýa şu zatlary görmän. Näme işe ýaraýanmy şu sanstasiýa? O gitýärlerden bir magazyn çiň nemesini batýarlar pul işlemek üçin. Bir magazyn açan, dükkan açan bir adamyň töweregini barlaýarmyşlar terdara. Sanstasiýaň işi şomuşyn. Hmm. Kim seretmeli bu zatlary? Cinayetkar halkmy ýa? Ne şu goşadyrnak içindäki cinayetkar topormy? Özüne men hökümet diýip görenler.
Koşadırlar içindeki Indi hükümetler. indi sapara ayt geçse da geçenedeki yapışkanda zavodların näme sebäpden gurulýanlygy indi jembe suratlandyr geçdi da indi haly jahylan bolsaň ýuwdaýmaly maglumatlar bilgiler berer da indi şol töwereniň diýany uça diýip aýdaly indi şo galkynysyňa şo 3-nji planyň edil gün dogarynda hüjüm bar. Aňyrsynda Paweda aşagynda näme Halilin. Indi şemal gün watardan Demirgazy gün watardan gelse gün şolawaň üstüne urupdy. O taýda 5 kilometr ýa bar, 3 kilometr ýa bar ýa ýok. Demallar ýaly demeler ýa. Ensoň at çaparyň deňinde berwa. Onuň gün näme tarawy, Demirgazy tarawy, Demirgazy gün watar tarawy näme alaşa owasy. Suatky berek bir tüflada bar. Gön şolaryň üstüne urupdy. Oňa gün dowar tarawy şar. Ondan aňarda biziň owa. Biziň owa çelle barıp durda şonuň nemeti, ýygy. Hada bolsa 20 kilometr bar ýa ýok. Şu töwerekden. Gün dowardan gelse olawaň çemal barıp duruň, ýygy barıp dur, gün watardan gelse biziň owa. Şuna barıp dur, şähere barıp dur. Şu töwerekler, muraplara çelle ban bolma. Mümkin murap bizden 25 kilometr. 700 kilometre täsir edýän eken şolaryň 700 kilometr töweregindäki näme ýaşaýy şeýerlere 700 kilometr töweregindäki ýaşaýy şeýerlere täsir edýän eken şu nemesi. Ziýany. No aýtışlaryna görä. Indi seret şonu bir zat aýtjakda indi şol açaparyň deňki ýa-ni deňdäki şaýan iki zawodun gurulmaly boldy bir ýyl öňünden şu töň owalaryň şullaryny maslahat edilmişler. Siz istaýdan göçüň garmamy uzakrak ýerler alyberýärler da şu taýdan siz jaý salyp berjek bälden göçmäkdi. Onuň ol ýaşullaram etmendirler ýok göçek gelmişler da. Şol aklan olmagy mümkin jaý berilmejekler. Sen mikrofon ýakynlaş tutsuny. Dinahile. Aha. Bu var onun. Şu wagt. Indi şol göçek bolupdyrlar. Menem maýda wagt kirediň. Daha sen diýen näde jaý alajak diýen. Halka bir agsu üçlüğün ýok asynyň. Töwerüň halky Gaçalkadan ýa derýadan daşap içip böler. Ýa bir howuzyny doldurdy bir şebeke zat bir kranta suw baran nokta de ýönekeje suw tok ýa gaz bir sehel zat da her hojuluga bölen lokan bahadan düşürenler däldir men ekonomi ýani iqtisady däl. Bolin indi şu jaý näde berip bilýär kady. Şunu şu suw ýa gaz ýok getirip bilmeýän hökümet diýýärdi. Näde jaý salyp berýär. Bular ýene şu halky göçürüp ýene palatka göçürüp goýjak ýa saman suman bir gamış samışda ýaşajak ende halk aldan çaýan näde indi. Awo, näme? Indi şol häkimliň töwerüň käpiren adamlar esden bolan bir ýerde men dagawat geldik. Ana ýaşullar diýär hökümet şolara jaý salyp berjek boldy göçmeden ifadyn otursunlar diýär. Indi şonu näçündir de filtr goýmadak diýip gürrüňeden nokta näçündir şolar göçmendir, ana halka karda. Göçmendir. Howa. Nime, indem şol göçmen üçin ýani ýaly nimeleri ifal otursun, ana şolaryň nemeti şol diýär. Ýani jezasymyşyn diýip gürrüňe diýär da şonuň. Indi şeýle soragy çykýardy seret. Wagtymyzam çäkli berdi. Ýani kanallardan, derýalardan içýärler diýdim de halk ýerli ýaşaýjylar, şu töwerüň ýaşaýjylar. Şol ýanky zawod fabrikler, zawodun çykarýan ziýany howara bir ziýan ýetirýär. Suw içýän suwuna da ziýan ýetirýär ol. Ýanky kukurdy. Gataýlynç derejede ziýan ýetirýär. O gapdaljynyň hem näme akýandyr ol? Derýasy. Murgap derýasy.
Oho. Arada urun asfalt var. O O, bilen o nägil derecede ziyan getirýändir öýdýäňiz şol. asfalt var. O suwdanam halk su içýär. O suwam gidýär te Oho. nirakçany. Maryň orta çünkü nemesinden geçip gidýär. Onsoň Maryň açlarynda ýitdi da. o derýada nädip balyk bolsun onsoň. Nädip canlar ýaşasyn o derýada. Halkam şu derýadan su içýär. O Oho. töweregler ekinem nemeden okdiýar, biten okdiýar. Aýdyşlaryna görä. Bitmez öýdüp zäher ýagyp dursa günde. Bitmez ha. Doglan agalarym ya urat dolar ya Kemli wagtyndan öň eder yani dogýarlar. jansız doglar howa, kemsiz doglar şöyle. Gaty aýylganç neme? Katastrofa halkyň öňüne neme edip duran. Böyle dowam etse, ýene bir 5-10 ýyl şeýle dowam edýärse bolly. Halk bir birden gyrlyp başlanýar o ýerde. Yani eline avtomat alyp öldürüp çykmak da gerekdir. Halky öldürüp çykmagyna nemesi ýok. Yo ne iki ayın dowamında bizim öz dowamymyzdan ene Nasminen o birinji o waň döredilende birinji at berilen atda. Jumakka diýip beriyor boldy. Aşağıdan rak görermiş. Yani rak o oplanyň asly ady ol, yani rak diyorlar da. Halkyň sözünde. Neyden ola şo zatlardan oraşal. Eň ýokary ýaş, köp Ya da ýaş hova näçe? çöp 50 ýaş yaşamry bolsa västir hova. pensiýada Ondan çykyp ýene ýetişen oklar pakýerler. hova pensiýa ne bolsun döwlet. Yani terörde barın nemme döwlet edarynda ya hökümetin işlemeten. Ozan bir zenan maskalada bir gelleje de ýok boldy. Oňa bolupdyr. Oňam içinde keselçilik dörer. Ýene sen şohan iskatan, şohawada önen imi, şohawanyň suwundan içen soýubysan. Ýeňiň içine giden diňe neme bolup tura. Söze bolup tura bir ýerden çykmalal. Sen öldürer bir Gaty aýylganç katastrofa näme? Nereden gurrun berýän ony. Indi joda warana filter damandyr. Ya Sen ýerden şu nauşnyňy çykarsana. Çykar ýa düýbünden çykar. indi nätti? Indi gowy ýöňrät çykarmalyň şunu. Sesin bölünip durdy. Indi şol sawadyna filter dakmandyrlar ha. Filter dakkan gymmat bolýan bolsa, biziň ýurdumyzda ziýan ýetjek bolsa, näme üçin edilýär? Yani şoda ullokan bir jenaýat bir halkyň nime göze ilmeýän bir genosidy da indi bir içinde ýanky işläp bilen 2 kagdym, 3 kagdym ma diýip bilen türkmen gazlardan başlap şonuň ministrlik döwründe işleýän kontraktlara gol çeken, şonu şo zawody ýurda getiren kimin bahitler üçin şolan hemmesi hatara durup jenaýatkar bolýarlar. Oňa ýanky san stasiýasyna çelle. Awa neme merdana bu zatlary wagtymyz çäkli, bu zatlary ýene iňniki gepleşikde dowam etdirer. Ýöne halkyň bilmesi gaty zerur mukaddiýan. Ýok banam zerur, ýani gündeme çykyp durmaly meseleleriň biri. Bolýa, häzirlikçe sag bol. Gurrun beren üçin. Sag bol çağıran üçin. Watandaşlar habaryňyzy, nemäňizi, pikiriňizi ýazyn kommentariýalarda. Sag bolun häzirlikçe.